Soňky günlerde Türkmenistanyň içindäki azyk harytlarynyň käbir görnüşleriniň birden arzanlamagy halk arasynda dürli pikirleriň döremegine sebäp boldy. Adamlaryň bir bölegi bu arzanlaşygyň dollaryň bahasynyň pese düşmesinden bolup biler diýseler, bir bölegi bolsa bu ýagdaý adamlaryň azyk harytlarynyň gymmatlygy sebäpli köçelere çykmagynyň öňüni almak üçin bagtlaýynça emeli usulla edilýän bir oýun diýip baha berýärler. Yurt içinden gelen habarlardan uğur alsak, arzanlan azyk harytlary birinji derejeli zerur azyklar däl. Gündelik gerek bolup durýan et, un, ýağ, süt we ýumurtga ýaly azyklaryň bolsa heniz arzanlamandygyny aýdýarlar.